Olar yaş ve yeke. Greçiýanyň paýtagty Afina barýan bosgunlaryň we migrantlaryň akymynyň artmagy netijesinde enatasy bolmadan Ýewropa ýalňy syýahat etýän çağlaryň sany barha artýar. Çağlaryň käbirleri Ýewropada eýýam gaçyp atalga soran dogan garyndaşlarynyň ýanyna barmasy inanşýan mahaly käbirler bolsa Greçiýanyň paýtagtynda pena tapdylar. Yani yusalu ehlin andi ve ma biddi şey. Men öz daýymyň ýanyna gitmek isleýärdim we men maşgalamyň öz ýanymda bolmagyny isleýärdim. Men maşgalam bolmazdan ýaşamak islemeýärdim. Lanu ana ma fini aish bidun ahli. 16 ýaşyndaky Hani Aleppo'dan geldi we ol bizden öz ýüzüni gizlemegimizi haýyş etdi. Ol Siriýanyň raýy turşundan gaçyp geldi we ol soňky 2 ýyl bäri eline hiç ýyly ruçka galam almanlary. Siriýada 7-nji oglanlar mektebiň deregine öýlerinden zor bilen alınıp gidilip söwüşmäge mejbur edilýärler. Daesh aktar şey biddabbih lan. Daesh ýagny İslam döwleti atly topar köp adamlaryň kellesini kesdi. Men olaryň bir adamy çilim çeken üçin onun elini kesip cezalandyranlyklaryny gördüm. Meniň kakam olardan gorkýardy we maňa ýurdy terk etmelidigimi aýdýardy. Itla sefer. Bu ýerde dostluk we maslahatlaşma arkaly Hani we beýleki oglanlar öz başdan geçiren pajigaly wakalaryndan gutulup başladylar. Olar bu ýerde mahaly biz olara özlerine hormat goýulýanlygyny duýmak üçin mümkinçilik döretmäge tinanşýarys. Ýöne enatasy bolmadan ýeke syýahat etýän çağlaryň aglabasy Ýewropanyň has ösen ýurtlaryna geçmeden ozal Greçiýada diňe demdiň çalýarlar. 10 ýaşyndaky Ali Owansandan geldi we ol Germaniýa aşmak isleýär. Dak işteki bu Gaçakçylar diňe 20 ýa-da 25 ýolagçy münmeli gemilere 50 çemesi adamy goýdular. Biz islendik wagt gark bolup bilerdik. Geçen ýyl 24 000 sany çağa ýanyna enatasy bolmadan Ýewropa Birleşiginiň resmi taýdan gaçyp atalga sorady. Bu görkezji şu ýyl aňsatlyk bilen 2 hesse ýokarlanyp biler.